Kimdir biri deydi, danışmanlar aytadi. Kimdir biri bul dünya jırgalçılığın kalasa soğuda kılsın deydi. Sebebi soğudada janağı payda tez düşödü. Bir neseni bir so'mga alıp, narja kalıp para öyle 2 so'mga satasız, darı onun paydasını görürsün. Niçin diýkançylyk kılsın, je mal baksın degen jok, soda kılsın dedi. Sebebi diýkançylyk menen mal çarwaçylyktın paydasyny gütүү üçin 1 yıl gerek. Diýkançylyk degin ekseňiz, erte жазda egip barın tüşümün keç küzde alasız. Al emi mal baksaňyzda anın tölün, jünün, jana başka nesilerinde paydalaryny ebe boluşun keminde 1 yıl gerek bolat. Al emi soda üçin, sodada bolsa anın paydasyny görүү üçin hiç kança wagt talap kılınbaydy. Oşonduktan kim dünya jırgalçylygyna eye boluwuny kalasa, al soda kılsın dedi. Al emi kimge ahiret jırgalçylygy gerek bola turgan bolsa, al adam ibadat kılsın dedi. Demek ahiret jırgalçylygyna eye boluş, beyişke eye boluş, jana başka mına uşunda artykçylyklarga eye boluny kalagan adam jalan ömrün ibadat menen ötkürüş gerek, Hudaýga kulçuluk kılуу menen. Al emi kim ekönün teň, tagra aytkanda dünya jana ahirettin ekönün teň jırgalçylygyn kalasa, anda ilim alsın deydi. İlim alsa, dünyada da jaşoosy jırgaldatyt, ahiretde de sooptorgo köp eye bolat.